Salam dostlar, Blender sapaklarımızın 25-sinde bugün size proportional editing vardı. Bugün verelim. Proportional editing ve bugün vermek için sahnamı ben tekrar azıcık arasalayan screencast'te de onu açacağım size düşünüklü olur yani. İnni proportional editing yine şutayda şu toğulun üstüne getiren proportional editing kıyıskayalım o harfi yani o harfa basıp biz proportional editing ünseren olsanız açıp o harfa basılan yapıp biliyaz. İnni ben size neyme dağıttığını düşünmek başlayın. İnni birinci proportional editing'i düşündürmek için sahnamızda cube bozayan ve shift A bilen bärik UV sfera çağırayım. UV sfera da has düşünüklü olur yani. Berden segmentlerini 60 tane deyin. Ringsam 60 deyin. İkisi denk olsun. İnni 60 ettim. Mışkamın çep knopkasına basıp saylayan ve taba basıp edit moda geçen. Edit moda geçenden son o harfine basıp inseren olsanız proportional editing'i açtım. İnni bärik kaptanına gelen olun. Inseren olsanız yani proportional editing'in bir näçe görünüşleri var. Smooth, sphere, root, inverse square, sharp, linear, constant, random yani bir näçe görünüşleri var. Proportional size olsa proportional size bizim şol täsir edicilik, şu töweregimizin içine girýän täsir ediciligi. Häzir onu hasynda düşnükli ýagdaýda görkezjek. Mesal üçin şu ýerden gelýän we bir nokta saýlayan. Bir nokta saýlanymdan soňra men şu nokta saýlap G harfine bassam, ýa proportional size diýen zady mine şu zat. Men muny şu ýa proportional size ýokardan urulyp kiçeldi bilen ýa görkezden ýerimiz ýa-da myşkamynyň topuny öňe ýa-da ýa edip şu Google'myny ýa täsir edicilik derejesini sağlap bilen. G harfine basyp şunu ýokaryk tarap çykarsam ine ünseren bolsanız smooth görünüşinde. Yani yumşak görünüşde çıktı. Myşkam özüme tarap toğulap şu täsir edicilik derejesini hasam ulurdu bilen ýa-da kiçeldi bilen. Ondan başga ine sphere görünüşi var. Sphere görünüşü G harfi bassın çıkaryan sfera görünüşünde çıkaryan ünseren bolsanız. Sfera görünüşünde çıkardı. Ine şunu ýalak ýagdaýa getirdim koydum. Indi berden bir nokta saýlayan sharp mesela. Men bulan hemmesini size aýratýanykda görkezip geçecek. Özüňiz soň mesela şu zatları özüňiz barlap oturkan hersini aýratýanykda özüňiz arkaýyn barlap görün. G harfa basýan ünseren bolsaňyz çünklü, sharp görünüşde çıkardy. Bunu şeýle çıkarýan, any goýýan. Inni bize has gyzykly olaýjaklar linear. Linear görünüşde dem çıkarabilýän G diýen ine üç uşluk görünüşünde linear görünüşde çıkardım. Inni berden bize has gyzyklar ine constant 4 buruş görünüşde çıkarýar. Random bolsa häzir ine berden görkezýän G harfine basýan ine her yerden her hilek ýagdaýda çıkarýar. Inni berden random görkezýän edil bilen 4 buruş görünüşde dälenim 4 burça ýakyn görünüşde. G harfine basýan ine çıkarýan täsir edicilik derejesini ulurdu bilen proportional size'i ýa-da kiçeldi bilýän. Indi muny çykardym, şu ýagdaýa getirdim de goýdum. Ine dostlar, proportional editing'in manysy şundan. Indi men size has başgarak ýerde ulanýan görnüşini görkezýän. Indi men mundan taba basýandan çykýan sferany delete edip bolýan shift A'dan bize monkey head çağırýan monkey head. Indi men bu monkey head'imi shift D'ye basyp X'e tarap kopýalayan birini shift R basyp şu eden hereketimi bir näçe ýere gaýtalayan inseren bolsaňyz ýa eden hereketimi shift R basyp gaýtalap bilen. Indi men bu monkey'den hemmesini çağırýan we berden ýadyňyza düşýän bolsa snap Kur'any açýan men berden snap Kur'any näme üçin açdym? Sebäbi şu häzir men şulary kopýalandy belli bir derejede aralygyny diň aralyklar galdyryp gitmek üçin. Indi seredin görkezýän shift D basyp kopýalaýan Z harfa basýan inseren bolsaňyz millen ýokaryk öz düşýär. Aralar deň boldy shift R basyp eden hereketimi gaýtalaýan. Inseren bolsaňyz berde bir näçe mankiyetler boldy. Indi şu mankiyetlerin içinde ortasından birini saýladym. Ortasından birini saýlanymdan soňra
O harpa basıp proportional editing açyan ve smoothness'a geçirgen. Inni smooth'a geçirenden sonra men şunu G deyip ütkössem bärde proportional size'mam giňeldiýänmiş kamlen inserem bolsaňyz men näçe öňe çekdigimçe ene şu ýala görnüşi emele getirdim. Inserem bolsaňyz Ctrl Z bilen ýygyny alýan. Bärden random'a geçirýän. Random'a geçirenden sonra kaptalyna geçýän we G harpyna basýan. Öňe çekýänläni ulurtýan, süýşürýän. We inserem bolsaňyz bular her hile görnüşde dargadylar. Yani random görnüşünde dargadylar. Inni men şular häzir biz geçenki sapaklarymyzda hasam şu wagt birazcık üstünden geçirenler gaýtalar ýaly pivot point'im ulun korkajak mysal üçin şu wagt median point'dur. Yani agramly bölegi nirede bolsa şu mankiýetlemden agramly bölegi nirede bolsa şoňa görä täsir etýär. Men şulary individual origins diýsem inni şunu G harpına bassam, individual origins diýsem ve rotate etdiysem inserem bolsaňyz hersi mankiýetlerin hersi öz okunundaşyndan aýlanýar. Häzir goleleş we medikorkodaýyn R harpa basýan, Z-de aýlanýan, inserem bolsaňyz hersi öz okunundaşyndan aýlanýar. Ýa-da bärde box center diýip şoňa görä adam aýlap bilýän. Rotate edip ne box'un center'ın daşından aýlanýar. Birazcık taşarak düşýär düşüp bolar. R harpyna bassym. Z-de diýen, ene Z-de aýlanar ýalyga diýen emmesini. Inserem bolsaňyz ene ýygyna goýdum. Ýa-da 3D kursory görä aýlap bilýän. Meselem 3D kursory bärrakda goýdum. Rotate'a basýan ene misal üçin nirede aýlanýaly X'e görä aýlanýysek, ne? 3D kursora görä mankiýetlerimiz aýlanýar. Ene şu ýagdaýda getirdim we goýdum. Ctrl Z bilen atmaýan edýän. Ene dostlar, proportional editing tapamyz şundan ibaret. Tapamyz Google'da ýaran bolsa, like basmagy, paýlaşmagy, hem de kanalymyza agda bolmagy ýadyňyzdan çykarmaň dostlar. Hemen şutaýda size belirleyecek zadım. Eger de sapaklarda size düşünüksiz ýa-da özüňizde şu Blender'e degişli soraglaryňyz bar bolsa kommentariýada soraň, başardygymyzdan jogap bermäge çalışýarys. Sag bolun dostlar, enlik sapaklarda görüşýänçe.